Çağanyň ötüşinde ilkinji müňgün näme üçin şeýle wajyp? Çağanyň ýaşaýyşynyň ilkinji 3 ýyly ýa-da ilkinji müňgüni onuň ösüşi nukdaý nazaryndan ören wajyp bolup durýar. Bu ýyllarda çağanyň bedeni, ähli beden agzalary, ulgamlary, şol sanda ner ulgamy, akyl taýdan ötüşi uly depgin bilen geçýär. Çağanyň beýni öýünçikleriniň hem esasy ösüşi ýaşynyň ilkinji ýyllarynda bolup geçýär. Ösüş diýilende ynha şu gurşaglar göz tutulýar. Onuň duýgus ösüşi, jemgyýete girişmek, akyl ýetirişi, ara gatnaşyk ýa sözleşi, gürleşi, hereketleri, ara gatnaşyk adamlar bilen ýoly goýuşy, öz-özüne hyzmat edip bilişi ýa öz aşda hereketleri öz içine alýar. Bu agzalan ähli uğurlarda çağa öz mümkinçiliklerini dol östirmek üçin aladaly ide bilen üpçül edilmegi, onu gurnamak möhümdir. Muňa onuň saglyk ýagdaýy, talabalaý ümitlenmek, jogapkärçilikli ide, howpsuz daşky gurşaw, irki öwrenmek üçin mümkinçilikleriň döredilmekleri içine girýär. Çağanyň ýmiti we onuň daş töweregindäki adamlar hemde jismler bilen ara gatnaşygy onuň ötüşine täsir etken esasy ýagdaýdyr. Egerde çağda ilki baştan ýaşaýyşynyň dogry başlangyjy ýoly goýulmasa, onda soňu bilen bu göýberilen ýalňyşlygy düzeltmek we çağanyň öz mümkinçiliklerini dogry durmuşa geçirmek gatty kyn bolýar. Bir söz bilen aýdylanyna erki ýaşlarda nädöwre ide düýpli kemçiliklere getirip bilýär we şol sanda çağanyň hereketleriniň, akyl ýetirip biljilik ukuwynyň ösmän galmagyna, özüni alyp barşynda nowtanyklaryň ýüze çykmagyna, durmuşy endikleriniň, ünsün jemläp bilmeginiň we okuwy ýetişiginiň pes bolmagyna alyp barýar. Çağanyň ösüp we ulalyp özüniň ähli mümkinçiliklerini durmuşa geçirip bilmek üçin ýene atalary bilen mehirli we goldaw beriji gatnaşyklar gurmaly. Olar gowy ümitlenmeli, keselden gorulmaly, irki öwreniş üçin mümkinçilikleri bolmaly, howpsuz we höweslendiriji gurşagda ösmeli we ulalmaly. Irki ýaşlarynda çağalara sarp edilen ihlas ömürlük üstünlük gazanmaň esasyny goýmagy mümkinçilik berýär.